Türkmenistanda bankomatlarda pul yetmezçiligi saklanýar. Häzirki wagtda Mary Lebap we Daşuguz vilayetleriniň ilaty döwlet tarapyndan plastik kartlaryna geçirilen pullaryny alyp bilmän kötünýärler. Marda pensiýalary we maýyplaryň kömek pullaryny ýam kartlara geçirdiler. Emma bankomatlar boşdur. Olarda nakt pul ýok. Etrap bankomatlarynda pul düýpden ýok. Pensionerler öz pullaryny almak üçin ekle şäher bankomatlaryna aýlanýarlar diýip Mardaky habarçymyz 4-nji noýabrda aýtdy. Emma onuň sözlerine görä adamlar bankomatlaryň öňünde duranlary görüp nowata durýarlar, emma köplençidiňe hasabyndaky pullarynyň möçberini görüp bilýärler. Şu gün belen Sewda Merkeziň öňündäki Türkmenistan bankynyň daşyndaky bankomatlarda 40 golay adam durdy, emma nakt pul ýokdy. Adamlar diňe kartlaryny salyp içindäki pullaryny görýärler we 20 manat ýaly ownyk pul almakçy bolsalar bankomat hiç bir pul bermeýär diýip habarçymyz aýdýar. Daşary soğuk ýagyn ýagýar, ahtyklar mektebe gidenlerinde üşeýär, şolara pensiýamdan aýaklary üşemez ýaly ädi galjak bolýaryn diýip nowatda duran zenanlaryň biri adatlyň habarçysyna gurrun berdi. Nowatda duranlaryň ýene biri goşulyp özüniň hem çağalara geýmäge ýyly geýim gerekdigini geçen ýylky eşiklerden kiçi bolandygyny aýtdy. Adamlar hökümetden nägilidigini aýdýarlar diýip habarçymyz belliýär. Marda ähli bankomatlaryň öňünde polisiýa işgärleri nowatçylyk edýär. Bankomatlardaky pul yetmezçiligi Türkmenistanyň beýleki regionlarynda hem dowam edýär. 4-nji noýabrda Azatlygyň Lebapdaky habarçysy Garabekowul we Hojambaz etraplaryndaki ýagdaýy gurrun berdi. Lebap Garabekowul we Hojambaz etraplarynyň pensionerleri esasanda Gyzylaryk, Tölekgoý, Gazanaryk, Gultak owalarynyň bankomatlaryndan häzirki kösünji indi sözü bilen düşündürerden geçendir. Şu etraplaryň merkezlerinde nakt puluň ýokdugy sebäpli adamlar Kerke etrabyna ýa-da Türkmenabad şäherine barmagy dogry bilýärler diýip Azatlygyň Lebapdaky habarçysy aýdýar we halk hemde daýhan banklarynyň wekilleriniň bankomatlarda puluň ýokdugyny paxta ýygym hem daýhanlar bilen hasaplaşyk mövsümi bilen düşündürýänligini belliýär. Emma bu etraplarda paxtaçy kärendeçiler hem ýygym başlanaly bäri kart hasaplaryna kör köpük hem düşmänligini aýdýarlar. Şol täze owa hojalyk düzgünlerine görä döwlet planynyň adından 60%-nyň ýerine ýetirilen ýagdaýynda kärendeçiniň ýygyn hasaly üçin pul onuň hasabyna geçmeli edilipdir diýip habarçymyz belliýär. Onuň sözlerine görä kärendeçileriň ençemesi hasalyň şol pesligi sebäpli öz hasabyna puluň geçmejeginden howatyrlanýarlar. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň banklarynyň resmi kommentari alyp bilmedi. Şol barakda ençeme wagt bäri öz puluny almakda kynçylyk çekýän ýylatyň erdirki güne bolan ynamynyň gowşaýanlygyny habarçylarymyz belliýärler. Pensionerleriň pasobi alýanlaryň hasaplaryna pul geçen hem bolsa ony indi nädip almaly diýen pikir pensionerleri gynayar. Adamlar lapy keçolýarlar erdirki gününe ynamlary ýok diýip Lebapdaky habarçymyz aýdýar.